Bismillahirrahmanirrahim. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ان اول ما يحاسب به العبد يوم القيامه من عمله صلاته فان صلحت فقد افلح وانجح وان فسدت فقد خاب وخسر فإن انتقص من فريضته شيء قال الرب عز وجل انظروا هل لعبدي من تطوع فيكمل بها ما انتقص من الفريضة ثم يكون سائر عمله على ذلك رواه الترمذي Hazreti Ebu Hureyre razyallahu teala anhu Aýtýarlar, Men Pygamberi Huda aleýhissalatu wessalamdan eşitdim diýer, aýtýardylar, Kyýamat gününde musulman bendäniň iň awwelin hesaby Kyýamat gününde Allah subhanahu we taala bendelerinden iň awwelin hesap alýar, amelleriniň içinde namaz bolýar. Namaz bolýar. Allah tebarek we teala bizlerden we sizlerden we tamam insanlardan namazyndan soruyor. Eger eger şul okyn namazymyz dogry bolsa, durust bolsa, Allah tebarek we tealanyň ýanynda makbul bolan bolsa, onda başga galan amellerimiz hem makbul bolýar. Allah tebarek we teala başga amelleri hem kabul etýär. Eger ýok, bizleriň okyn namazymyzda nuksan bar, okyn namazymyzda kemu-kasti bar, okyn namazymyz tekmil däl, okyn namazymyz pura däl, onda bizleriň başga amellerimizdem nuksan bar, başga amellerimizdem bizleriň ana şu rakam kemu-kasti bolýar. Soň perişdeler Allah tebarek we tealaga aýtýar ki, Eý, Rabbymyz! Bu bendäniň farz namazlary köp kem çykdy. Munuň ertir namazy kem, pişin namazy kem, asry kem, şamy kem, huftany kem, namaz köp kaza bolupdyr, namaz okymapdyr, elinden gelmäpdir diýip, perişdeler Allah tebarek we tealaga soň farmaýyş etýär. Allah tebarek we teala perişdelerine aýtýar ki, Eý, meniň perişdelerim, bendämiň farzy-hu tekmil däl ekeni, sizler munuň okyn nefiline garaň. Aýa şul bendämiň nefil namaz barmy ýokmy? Şul bendämiň izafa oky namaz barmy ýokmy? Indi şul bendäm izafa sünnet okypdyrmy ýa okymapdyrmy diýip perişdelere Allah tebarek we teala aýtýar. Soň perişdeler diýýär bu bendäniň namazy nefiline garýar. Mustahap namazlaryna garýar. Ana indi bul bende farz terk bolupdyr, biran wakytda namaz kaza bolupdyr, amma bu bendäniň okyn nefilleram bar. Okyn mustahap namazlaram bar, sünnetleram bar. Ana soň Allah tebarek we teala munuň sünnetlerini, munuň nefil namazlaryny, mustahaplaryny farzyň jaýyndan tekmillep alyp, bendeden Allah tebarek we teala soň kabul etýär. Ana indi bul hadysyň hulasa matlaby näme? Kyýamat gününde Allah tebarek we teala meniň we sizleriň okyn namazlarymyzdan soraýar. Awal farzlarymyzdan sorajak. Eger farzlarymyz kamil bolsa, ýagşy bolsa, hubu-hub başga amellerimiz soň aýanda-da ýagşy bolýar. Bizler köp gynalmaýarys, yzafa amelimiz bar. Eger ýok, bizleriň amelimiz ýagşy däl, oky namazlarymyz ýagşy däl, makbul däl we oky namazlarymyz köp bir kem, kazaýy köp, onda Allah tebarek we teala soň bizleriň nefillerimize, sünnet namazlarymyza garatýar. Eger bizlerde nefil namaz bar bolsa, hubu-hub. Bizleriň nefil namazymyz, izafa namazymyz farzyň jaýyndan ötgüçjek ekeni. Amma bulam bolmasa, onda o suratda soň wa-wa janymyz, Allah tebarek we teala indi galan amellerem bizlerden kabul etmän, bendäniň üstüne soň kynçylyk Allah teala tarapdan gelýär. Bu hadysyň hulasa manasy şul. Ana indi Ynsanyň zindegisini gurşýanam namaz, dünýä zindegisi we ahyret zindegisi. Ikisinem gurşýan namaz bolýar. Namaz bir ynsanda ýok, dünýä ýok. Namaz bir ynsanda ýok, ahyret ýok. Namaz bir ynsanda ýok, ol ynsanda haýr-u bereket ýok. Bir ynsanda ki namaz ýok, ol ynsanda nurany çehre ýok. Bir ynsanda namaz bolmasa, ol ynsanyň ne dünýäsi abat, ne ahyreti abat bolýar. Belki şeýtana esir düşer. Şeýtan ynsany baglap alýar. Abu Hureýre. Razyýallahu taala anhu ýene bir hadysy nakyl edýärler. Jenaby Resulullah aleýhissalatu wessalam aýtdy diýýär, Ýaqidu şeýtanu ala kafiýeti ra'si ahadikum iza huwa namin. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy diýýär, Şeýtan diýýär, sizler agşam uklan pilläňiz ýeňsäňizden üç çigin etýär diýýär, üç çigin. Şeýtan, her bireklerimiz agşam uklasak, gije uklan bilen üç çigine bizleriň ýeňsämizden urýar ekeni, üç çigine. Bizler şu üç çiginiň aşagynda bolmaly ekenik. Zamanik indi bende ertir tur-de, ertir turan bilen Elhamdülillahillezî ahýana ba'dema amatena we ileýhin nuşur diýse, Eý, hamdlar bolsun Perwerdigary kainata ki bizlere sag-salym, zinde halatymyzda ýene zindegi berdi, ýene haýat berdi diýip, Allaga hamdu-sena aýdyp tursak, onda şeýtanyň üç däne çigin çigininiň biregi çöşülýär. Biregi çöşüldi. Indi fakat bizleriň üstümizde iki çigin galdy. Indi eger bizler Allaga hamdu-sena aýdandan soň, tursakda baryp täret etsek, Ýagşy tarykada täret etdik, täredimiz kamil boldumy, onda bizleriň şeýtanyň ikilenji çiginem çöşülýär. Ikilenji çigin bizleriň ýeňsämizden çöşüldi, onda bizleriň ýeňsämiz ýeňil bolýar. Bedenimiz iki agyr bolup durdy, ol iki çigin çöşülenden soň ýeňillige geldi. Indi galdy birijik çigine. Ana indi bir ynsan diýer, namazam okaýar, namazyny aýynjalap okaýar, şeýtanyň çigen üçlenjisem halas bolýar. Ana üç däne çigin iki şeýtan bizlere çigipdi ýatan pilläk, bil ahyryn çigine namaz okydyk, onuň bile çöşüldi. Ana indi Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtýar, Fa asbaha neşitan taýýiben nefs we illa asbaha habisen nefsi keselan. Pygamberimiz aýtdy, Bir ynsan diýdi, Ertir namazyny aýynjalap okydymy, okyn bada bul adamyň jany ýeňli gitýär. Bu ynsanyň üstünden misliki bir agyr ýüki alyp goýan şekilde ynsanyň bedeni subuk bolýar, ýeňil bolýar, ynsan tep hoş bolýar. Ynsanyň ýüregi hoş, nebsi hoş bolyp, beste gününi şödüp ötürýär. Ýok, eger çepbesine bolsa, bir adamyň ýatjak bile şeýtan üç däne çigin baglady. Ne bul turan bilen Allaga hamdu sana aýtdy. Ondan soň ne taharat etdi, ne namaz okydy ertir, onda bu bende ertir zamaniki turdymy, bedeni agyr, üstünde bir ýük bar şekilde, bu ynsanyň indi mundan buýaňa ta agşama çili görjek günäm ýagşy däl, tep hoşam däl, bu bende şurakam bir naraz bolup, hapa bolup, ana şol soň gündiz ötürmeli bolýar. Näme üçin? Şeýtanyň çiginiň aşagynda galýar. Allah tebarek we teala her bireklerimize namazy aýynjylap okymak özü nesip we towfyk bersin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.